yaşlı sahi, yeterce bol yaro geçinin şahı. Koy barma dedi yaşlı sahi, yeterce bol yaro geçinin şahı. Gayrat edip başkarak gurrun edäýeliň. Ýüzden märi 100 gözek dinledik şaýdymy? 100 dälo, 103. Garynja senem aýdy, günni, söýdim ya köýdümdi, başkarak aýdym tapsana. Bular meni doguz kabul etdilermike? Bir-iki gezek yalanyma sözläpdim. Ay, hany göreli, yatyk galanyň atyk gallypdirler. Tilkini avlajak bolan mäjek ertir bizi avlajak bolar. Şoň üçin mäjeň temmizini edmeräýmesem. Ýa-da gorkamak boly siziň aladaňyz edýän. Ýeri bolýa, gep süýji, samança ýok güýji diýipdirler. Ýöriň bir işiň başyny tutalyň, barmagyň bilen ýerdirme boli, boş durma diýipdirler. Mine ikin yerden galan açan buğday denesini özlemeye gideceğim. Men ýalňyşypdyrym. Bu ýyl özüm eknekjek, özüm suwarjak. Hasylyny bolsa, göle bilen, garynja bilen, şeýli hem möjekden gorkmaýan geçi bilen paýlaşjak. Inni men akyllannym. Öňkü tilki ýok inni. Göle tat. Ýeri garynja, bu näme bolus? Hany bir demiňi dörse, näme boldy? Neme? Tilki. Inni näme bolupdyr tilke? Ol işläpýär. Şu wagt gözüm bilen gördüm. Täze hoqqolan uğruna çykanlarda. Yok. On garaçyny. Hasylym biz bilen paýlaşjakmyşyn. Hawa. Öz iyicegini ekip ýitede biz bilen paýlaşan ýaly. Degime goý işläbersin. Kömek etmersmi? Meňe işläsim gelýär. Hay garynja, bärde tilki hakda gurrun diýe anyk göz ýetirmän hiç da edip bolmaz. Onda näme deli? Ýör geçilenem bir maslahatlaşyp göreli. Maslahatly biçilenden gysga bolmaz diýipdirler. Goy barma dedi yaşly sahi, yeterce bol yaro geçinin şahy. Goy barma dedi yaşly sahi, yeterce bol yaro geçinin şahy. Çi? Oho, geçi. Bimada aýdýan nälerse? Bimada edýän diýsem näme? Ýygyňda gaýdaýjakmy? Etjeňiz etdiňiz bimada. Aýdy beriň. Yeri, yegilikmi? O neme tilki? Ballı, düşnükli. Tilki bar yerinde qowluk bolmaz. Köp sawarın hawaryny eşitdik. Gatyk qow hawar eken. Çay içesiňiz gelse, ha, tankada çay bardyr. İçiberiň. Eýdanam diňlede. Münkirlik o diýen gowda däldir geçi. Belki düzelenlerini. Mene tilkinin hoqqolarından ýadadım. Hawa, öňler menem allannym. Çünki o wagt sadadım. Innem şondan ýadadım. Çykyp bolmaz kadadan. Näetdim? Şahyram bolýan häzir ben. Gözüň bilen görseň, senem ananarsyň düzelenini. Ýer bolýa. Näme denmiş siziň ýagşy zadaňyz? Paýhaslyňyz tilki. O şu wagt yer depip ýör. Özü ikin ekip hasyl ýygnajakmyş. Hasylam biziň bilen paýlaşjakmyş. Senem anlaňyzmy? Oleýem gara der bolup işläp ýör. Yer bolýa. Hasyl ýygna berenne bararsla bilem. Berse alars. Ine size gül ýaly maslahat. Garynja ha gidip kömek edelliye.
taýyn zady alyp gaýtmak bize gelişen ok. Kömek edivermeli kendiniz ona. Tilki var yerine, men yok. Yine hasıl verecek değilse başka vururum. Garynja bir tarapdan geçiňkem dogry. Öňem bizi ağlamady. Onu näme deli? Yer, bilem, finali. Şonnoň niýetini bilers. Men gitmesem nedir? Doğrusu tilki işläp ýören görsem, özümden giderin diýip gorkýam. Sen özüňden gitseň, men özüm götürip alyp gaýdy berer. Tilkin işleyen anan manu tiyrin bolin, sen götürüp alıp gaýtjagyna aýsam mykam. Hey Hudaýjan, men düş görýän ödýän. Düşten açılmaly, açılmaly. Ýadamasına ýadadım welin. Zähmet çekmegiň aýratyn lezzeti bar eken. O, bu giden ýer özüm agdaryp çykdym. Göle daw göräýse bay begenere. Aýdýan ýok. Menem bolar ýaxşylyk etmeli. Ahyryny hasylygyny ap beremde ha, ananarlar maňa. Ine görýäňizmi? O çyndanam eden ýalňyşyna ökünüpdir. Men pikirimçe de şeýle. Tilki görülmek üçine munça kıyınçılığı döz gelmeliler. Mene gözüm bilen görsemem ananam ok. Tilki däl bolaýmasa, Feredin şaham bar ýalla. Yok, ol hakykatdanam hut tilkiň özü. Garynja, men göter wakitmäge taýyn bol. Men anany bilemok. Sen göterjeňi ananyp başladym. Ýene mekirje tilke entegem ananamok. Mene dözemek. Yeke işlemesin. Barıp kömek edeyin. Onna menem kömekleşip. Ekin ekmek üçin menem bir tanışymda gowut tohum bar. Şonu getirjek. Edem tilkiň öňkü getiren ýerinden getirjek. Düşüneňizmi? Garaşy beriň. Ay yoklay, bodara peyda yoga. Yine bir yerde ağlanıp gelirler lay. Son yine bardağı çözüp vermeli. Geç. Tilki vay, armada. Kömek gerekmi? Ay ýok. Meňe sizden kömek sorama ýüzüm ýok. Bu gezek ýok özüm işlejek. Siz bilen bolsa harman paýlaşaýar. Biz beýdip sen harmanyňy bölüşip bilmersiň. Gel gowsy bizem işläli. Uy, ýoksa da geçinirdi. Eşdişime göre möjük şu töwerekde ýene tuzak kuranmış. Näme? Oy ne diýen gerek? Ýok, ýok, çynım. Ýeke bolsa ha. Möjüklik lokator ony. Ýörüň dörew geçin tap habar berelim. Giýjek alan nälerse. Vay! Halat edin beni! Yine de ahir elime düştüm. Tilkini halat edenilde nobat senki deyip bellek koyuptum. Yine inni senmen elimde. Neme, men halat etmedim onu. Eylekler halat etti. Men değil. Ine, diýmedim mi size? Tilki, sen näme gürläp dursun? Geçen gelek men halat etmedim mi seni? Barın, öz işiniz bilen olun. Bu sizi taşlak kayıttı. Siz eminnemin arkasını alman. Göýber ony. Öz işiniz bilen olun deydi be. Geçi bilen özüm hasaplaşarın. Ağzı vere Tanrı ver deyipdirler. Biz ağzı ver bolsak, etçek işin bolmaz Necek bay. Gelmeň yanıma. Gelmeň yanıma. Gelmeyecek dost.
Gaharlanmaňy beset. Başlaňy ýokary gallyn. Innem bir ýylgyr. Innem şeýerden gün bol. Bermerin. Durun o. Yıkıkıdır gelin. Vay. Vay ece. Wah, dostjam. Entegen biz wagtyna gelýärdir. Süreden aýrylany gurt gapar diýip aýtmadylarmy saňa? Mäjek gapdy meni. Gurt däl. Bir zat bolanary öýdüp gaty gorkdyk. Tilkiden başgaňyz sag bolun. Meni halas etdiňiz. Tilki bolmadyk bolsa biz seni halas etmem bilmezdik. O nähili? Möjegiň ýene-de duzak gurup ýörenini bize şol aýtdy. Ay, dileli ýokla. Siz meni halas etdiňiz-de. Bağışla, tilki dostum. İlki dostum. Ähli zadım senki dostum. Sen gaty gowlay. Hawa, öňüm köp aýtdyňa. Ine. Şeýdip bularyň dördüsem jebitleşip agdy bir durmuşda ýaşapdyrlar. Hemmesi bileleşip ekin ekipdirler. Hasıllaryny deňje bölüşipdirler. Haýsydyr biriniň üstüne hoýup awansa, bileleşip ähli kynçylygyň hötbesinden gelipdirler.